Gepleýär Azatlyk radiosu öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen meni ýokşan Annurwan. Türkmenistanyň guruk gelen 2018-nji ýylyň garlar ogyny gurumaçylykly geçirmek boýunça döwlet topary döredildi. TDH-nyň maglumatyna görä Türkmenistanyň prezidentiniň 21-nji maýda gol çeken karary ýetişdirilen garly hasyrynyň ýetgisiz ýygnalmagyny we gallaçylar bilen wagtyna hasaplaşylmagyny maksat edinýär. Emma muňa garamadan Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan daýhanlar bu ýyl ýurdun galla meýdanlaryny göwgören buğdaýyň ýeterlik boýalmanyny we Amerikan kombaynlarynyň orawyny ilmejekdigini aýdýarlar. Azatlygyň yerli çeşmeleri ýylyň guruk gelýänligini geçen ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryny buğday ekilýän wagtyna habar berdiler. Şol wagtda da buğdaýyň odal suw tutulan, şüdügar edilen yerlere ekilmän küpürsäp ýatan guruk meýdany ekilenligi, ýaplara goýberilmeli suwuň bolsa 2 ay çemesi giýjikdirilýänligi hakynda habarlar gowuşdy. Türkmenistan geçen ýyl planlaşdyrylan 1.600.000 tonna buğdaýynyň diňe 1 million tonnasyny ýygnady we bu ýagda ýurtda un gytçylygyna alyp geldi. Emma prezidentiň ýurtda azyk köpçünçiligi boýunça ýürüýte komissiýa döredenligine garamazdan guruk gelen ýylyň buğday hasyryny halas etmek ýa buğday ekilen meýdanlary kanallan ýa suw howdanlaryna toplanan suwdan suwarmak boýunça edilen işler barada Türkmen medeniýetyne hiç bir maglumat berilmedi. Şol wagtda Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä Ahal vilayetinin Göktepe, Bäherden, Balkan vilayetinin Serdar, Bereket etraflarının ekin meydanlarını göğören buğday häzirji da göýdük görünýär. Aşgabat, Krasnovodsk asfalt ýolunun iki tarapyna ekilen buğdaýlar bolmanyny her tarapyň göz ýetiminde iýini kilometre etýän umum uwyrlygy 150-160 kilometre etýän meýdanyna buğdaýlaryň boýanmanyny görünüp durdy. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan daýhanlar hem bu ýyl buğdaýyň göýdük bolanyny, buğday tümmülleriniň boýunyň Amerikan kombaynlarynyň orawyny ýetmejekdigini, üstesine buğday hoşalarynyň sanynyň hem ören azdygyny aýdýarlar. Hökümet tarapyndan bellenlen plan borçnama esasyna buğday planyny dolmajakdygymyz ýylyň başyndan hem bellidi. Emma birini 2-3 üçin ulanylan tohum, tehnika, dökünýän ýaldatlar boýunça hasaplaşyp geçirmeli we bu berginiň aşagyndan nädip çykjagymyzy alady diýär diýip Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Gökdepel daýhan aýtdy. Öňkü ýyllaryň tejribesinden belli bolşuna görä daýhanlar bergil çykyp ulanan tohumlary, dökünleri, tehnikalary we suwlar üçin hökümet bilen hasaplaşyp bilmeseler bergilerini öz emlakları, mal garalary bilen üzmeli bolýarlar. Türkmen prezidentiniň Gallorog barada gol çeken kararyny Gallorogny gurumaçylykly geçirmek, däne kombaynlaryna tehnik hyzmat etmek, ýygnadan buğday hasyryny ýetkisiz daşamak barada aýdylsa da bergili çykan daýhanlar bilen nähil hasaplaşyljakdygy agdalmaýar. Munyň üstesinde daha şowdan olşan maglumatlary görä ýurdun Demirgazyk vilayatynyňky ýanyk suýucu stansiýalarda ýanyk ýetmezçiligi emele geldi. Şu ýylky gowa çekiş mögsüminde welaýatyň ow hyzmat kärhanalaryna dizel ýanygy ýetmezçilik etdi. Ow hojalyk we kommunal hyzmat tehnikalary 15 günden bäri işlemeýär. Ekin meýdanlaryna gowa çekiş bökdelýär. Ýol gurulşy, un zawodlarynyň işi hem togtady. Döwlet awtobuslar welaýatdaky ähli gatnawda hyzmat etmeýär diýip Azatlygyň daha şowdaky çeşmesi habar berdi. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda azyk defitsiti dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda Aşgabatda ýene-de şeker gytalypdyr we käbir dukanlarda asla satuwdan aýrylypdyr. Döwlet dukanlarynda şekeriň 1 kilogramy 7 manatdan satýarlar. Bu hem soňky günlerde gytaldy. Käbir dukanlar asla satmaýar. Hususy dukanlarda şekeriň 1 kilogramy 9 we 10 manatdan satýarlar we onuň tiz wagtda 15 manat boljagyny ýuwaşlyk bilen duýdurýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä hususy dukanlarda şeker satuwda bar, emma has ýokary bahadan. Şu günler Aşgabatyň azyk dukanlarynyň öňünde uly nowatlary görmek mümkin. Alyjylar nowata durup esasan şeker, un we paxta ýagyny satyn alýarlar. Gymmatlama çağalar üçin niýetlenen önümlerde hem iýmitde hem doýulýar.
Şunlar yurtda öndürülen pamperslerin 8 we 10 sanysyny öz içine alýan gabynyň bahasy 10 manatdan 14 manat içinlik gymmatlady. Çağılar üçin niýetlenen malyut katly süýtli önümiň bahasy 35 manatdan 68 manata çykdy. Birnäçe mundan öň Nutrilak atly süýtli önümiň 400 gramlyk gutusynyň Aşgabatda 105 manata ýetenligi habar berilipdi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 23-nji maýda habar bermegine görä, gytalýan dermanlaryň sany hem köpelipdir. Damarçy tanjym üçin soğukluklar satuwdan ýitirim boldy. Ýogsa da ular ýurdun içinde öndürilýär. Başda olaryň bahasy 3 manat 20 teňe ýetipdi. Soň 6,5 manat bolupdy. Häzir bolsa dermanhanalardan asla ýitdi. Bu bolsa ören uly problema diýip habarçymyz aýdýar. Mundan öň Türkmenistanda gant keselleri üçin zerur insuliniň şeýle-de ýürek damar keselleri we aýal näçaglyklaryny bejermek üçin niýetlenen dermanlaryň gytalandygy habar berilipdi. Ýylyň başyndan bäri ýurtda dermanlar ortaça hasapdan 3 hesse gymmatlady. Derman gytçylygy bilen bir wagtda ýurtda dermanhanalar hem ýapylýar. Dermanhanalaryň işärleri munyň sebäpleriniň arasynda milli pulun konvertasiýasynyň, ýagny daşary ýurt valyutasyna öwrülmeginiň kynlaşmagyny, dermanlaryň ýurda getirilmegine çäklendirmeleriň girizilmegini şeýle-de dermanlaryň gymmatlamagy bilen bir wagtda raýatlaryň maddi ýagdaýynyň agyrlaşmagyny agdaýarlar. Türkmenistanda ady önümlerden we dermanlaryň gymmatlamagy we gytalmagy ýurtda daşary ýurt valyutasynyň resmi bolmadyk bahasynyň galmagynyň fonunda dowam edýär. Şu hepde Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasy täze rekorda ýetdi. 23-nji maýda Aşgabatda $1 elden ortaça 22 manatdan daş 23 manatdan satyldy. Türkmen manatynyň Amerikan dollaryna bolan resmi gatnaşygy 3,5 manat derejesinde üýtgäwse saklanýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündüligi gepleşigimizi men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän döwri, ady haritlarynyň hem gymmatlap ýa aslada töwda tekçelerinden ýitirim bolýan wagty ministrler kabinetiniň ýürüýti mejlisini geçirip, onuň dowamında esasan şuýul geçiriljek sport şäherlerini görülen taýýarlyklar bilen gyzyklandy. Sişelbe güni geçirilen maslahatyň dowamında ilki bilen Amul Hazar 2018 halkara rallisi barada gurrun edildi. Türkmen resmiýetleri şu ýylyň 11-nji 15-nji sentyabr aralygynda geçecek 1500 kilometrlik rallini üstünlükli geçirmek we köpçüliklerin habar beriş teristlerinde giňden beýan etmek, ýarışlary meşhur turgunlaryň gatnaşmagyny üpçün etmek maksady bilen diýen kefitleme esasında Afrika Eco Race kampaniýasy bilen şertnama gol çekilendigini ma'lum etdiler. Emma bu şertnamanyň we rally bilen baglylykda geçiriljek şäherleriniň onsuz hem pul ýetmezçiliginden kösenýän Türkmenistany näçe mali teristesine durjakdygy barada hiç hili maglumat berilmedi. Mundan soňra şu ýylyň güzünde Aşgabatda geçiriljek agyr atletika boýunça dünýä çempionaty barada gurrun edildi. Ýatdatsak başda dünýä çempionaty Perunyň paýtagty Limada geçmelidi. Emma Peru bätlesiniň geçek sport merkeziniň taýýar däldigi sebäpli çempionatdan el çekip bu hukugy başga ýurda bermäge razy bolupdy. Netijede çempionat indi 28-nji oktyabr 10-njy noýabr aralygynda Aşgabatda geçiriler. Türkmen emeldarlarynyň beren maglumatyna görä, bu çempionat bilen baglylykda häzirki wagtda ministrlikler hemde pudoklaryň dolandyrys edarlary tarapyndan sport we ýaşlar teatry ministrligi bilen bilelikde degişli işler alınıp barilýar. Ministrler kabinetiniň mejlisiniň dowamında nowat 3-nji iýunda ýokary derejede bellenilejek bütün dünýä velosiped gününe ýetdi. Türkmen mediýasy bugün Aşgabatda velosipedlerde durly ýarışlaryny, ylgyw bäsleşiklerini, gezilençleri gurunmagyň gözüňde tutulýandygyny, bäsleşikleri badalga berilýän ýerlerde medeni şäherleri, sungat ustadlarynyň çykyşlaryny ýoly goýmagyň hem planlaşdyrylýandygyny habar berdi. Resmi habar terişdeleri Türkmenistanda velosiped sportunyň öňünden gelýän däpleriniň bardygynyň oňat bilinýändigini öňe sürüp, häkimet başyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçmegi bilen velosiped sportunyň Türkmenistanda ikinji ömrüni tapandygyny nyktadylar. Ýeri gelende belläsek prezident Berdimuhammedowyň döwlet resmiýetleri öz oguldur akdyklary bilen häli isimde velosipedde gezelenç edýändigini sinlasa bolýar. Emma döwlet mediýasynda bu gezelençleriň dowamında esasy awtomobil ýollarynyň ençeme sagytlap ýapylýandygy, ýürüýüşleri mejburi gatnaşdyrylýan raýatlary hem velosipedleri öz hasabyna satyn aldyrylýandygy barada hiç zat aýdylmaýar.
Mundan başga resmiler ýurtda velosiped sportu bilen meşgullanmak üçin äkli mümkinçilikleriň döredilýändigini aýtsalar da, paýtagtda beýleki döwletleriň misalynda velosipedler üçin ýürüýte ýoldaşyklar gözüňünde tutulmadykdyr. Gala bersede Türkmen prezidenti 3-nji iýunda bellenilýän bütün dünýä velosiped güni münasibetli paýtagtda we vilayet merkezlerinde ir saat 7-den akşam saat 7-ä çelini awtouloglaryň hereketini çäklendirmegi tapşyrdy. Şol gün köçelerde diňe jeňmetçilik awtouloglary hereket eder. Türkmen häkimetleri Türkmen sportunyň dünýä derejesinde ikrar edilýändiginiň, onuň bidi wady bilen öňe ymtylýandygynyň subutnamasy hökmünde geçen sentýabrda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny dowamly mysal getirýärler. Emma welin 15 milyar çemeti dollara durunduğu aýdylýan bu oýunlardan soň ýurduň agyr ykdysady çökünlüge uçurandygy, köpçülikli ýagdaýda istatlarynyň kemeldilendigi, valyutanyň gara bazarynda manadyň dollara görä 5-6 iste hümmetlenendigi, ady haritlarynyň hem dowamly gymmatlaýandygy barada hiç zat aýdylmaýar. Şeýle-de 20-nji maýda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň dowamında Prezident Berdimuhamedow ýokurda gurrunga edilen sport çäherlerini çelini az wagtyň galandygyny, şoňa görä-de gysga wagtyň içinde bu sport çäherlerini düýpli taýýarlyk görülmegiň zerurdygyny bellidi. Şol hem çäherlerim geçirecek. Döwrüne çelini hem inni az wagt galy. Şoňa görä-de biz gysga wagtyň içinde bir sport çäherlerini düýpli taýýarlyk görmek boýunça köp işler hem amala aşyrmaly. Prezident bu taýýarlyklaryň jikmejikleriniň üstünde durmasa da Aşgabat 2017 oýunlarynyň öň ýanynda berilen şeýle tapşyryklardan soň paýtagtda ýüzlerçe ýaşaýyş jaýlary ýumruldy. Sport çäherleriniň geçýän ýerine barýan ýollar petiklendi we Aşgabaty beýleki ýolaýtlardan gelenlerden arasalamak boýunça kampaniýa başladylypdy. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Orsiýetiň Astrahany regionunda Türkmenistan tarapyndan gurulan mektep açyldy. 18-nji maýda Powolжье raýonunda türkmenleriň ýaşaýan Funtow owasynda dawaraly ýagdaýda açylan mektep Türkmenistanyň prezidentiniň sowgadydyr. Bu barada mektebiň binasynda ýerleşdirilen ýazgy habar berýär. Azatlyk radiosynyň Astrahandaky habarçysynyň maglumatyna görä, Orsiýetiň we Türkmenistanyň ýokary derejeli resmileriniň gatnaşmagynda geçirilen açylyş tabarasy Türkmenistanda adaty öwrülen formatda, ýagny türkmen studentleriniň köpçülikligiň gatnaşdyrylmagynda guramalaşdyrylypdyr we Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň adyna alkyş aýdylyp, çeper höwesçileriň aýdym saatly çykyşlary ýerine ýetirilipdir. Studentler sapaklardan boşadyldy. Elçihana studentleriň çäre gatnaşmagyny guramalaşdyrdy we dekanat mundan habarlady diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Studentleriň sözlerine görä gatnaşyjylary olaryň daşky görnüşine degişli käbir talaplaryň esasynda saýlap seçipdirler. Gatnaşyjylaryň uly bölegi birinji we taýýarlyk kurslarynyň okuwçylarydy. Olar bilen berk gürleşdiler we gyzlaryň hökman udyn gyzyl köýnekli hem tahyýaly oglanlaryň bolsa kostyumly barmagyny talap etdiler. Emma gatnaşmak isleýänleriň ählesini almadylar. Olarda milli geyimleriň bolmanlygy sebäpli diýip çäräniň käbir gatnaşyjylary bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň resmi mediasy prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň initsiatywasy boýunça tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň güýji bilen gurulan bu mektebiň yerli ilat tarapyndan ihlas bilen kabul edilenligini bellidi we owanyň öz mektebi bolman soň ýaşaýjylaryň çağalaryny goňşy owalary gatnatmaly bolandygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme türkmen maşgalatynyň ýaşaýan bu owanyň öz mektebiniň sanynyň çykanlygyny aýtdy. Mundan öň Funtow owasynyň mektebi ulanmak üçin hoply ýagdaýda we çağalar okumak üçin başga mekteplere gatnamaly bolýardy. Funtowda köp türkmen ýaşaýar diýip habarçymyz bellidi. 190 çağı üçin niýetlenen täze mektep umumy orta bilim berýän edaradyr. Orsiýetiň MKRU nesriniň maglumatyna görä munyň bilen bilelikde
Mahtum Gulu adyny göterýän bu mektepde türkmen diliniň öwredilmegi göz öňünde tutulýar. Emma Azatlyk radiosynyň regiondaky çeşmeleri häzirki wagtda mektepde türkmen dili mugalliminiň ýokdugyny aýdýarlar. Türkmen dili barada edilende olaryň okatmak üçin entek bilermeni ýok. Ýoksa da olar türkmen dilini öwrenmek üçin ýörite otog açypdyr diýip Azatlygyň habarçysy bellädi. Resmi medianyň maglumatyna görä Astrahandaky mektebiň açylış dawraty Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe gawatlanyp ýurdun içinde hem daşynda gurnulan resmi çäreleriň çäginde amala aşyrylypdyr. Bellemeleri Türkmenistanyň ýangy ýakynda döwlet bayramçylyklaryny üýtgetmeginiň netijesinde ketkitlenen bu resmi sene şu ýyl ilkinji edek bellenýär. Mundan 18-nji maýda 1990-njy ýyllardan beri konstitusiýa güni bilen bilelikde Mahtum Gulynyň şygyryýet güni bellenýärdi. 2009-njy ýylda Astrahanda türkmen klassigi Mahtum Gulynyň ýadygarlygy hem dikilipdi. Astrahan türkmenleriň ortaýatda köpçülik bolup ýaşaýan regionlarynyň biridir. Türkmenler esasan Funtowa, Atal, Yaksatowa, Vahitowa ýaly owalarda ýaşaýarlar. Türkmenleriň regiondaky sany 2002-nji we 2010-njy ýyllara degişli käbir maglumatlarda 2154 we 1802 adam töwereginde görkezilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň WeContact hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Türkmenistanda işsizlikden kösenýän gowa ýerlerinden bolan işsiz erkek kişileriň yerli gurulşyk firmalaryna işe girmek üçin vilayatlardan Aşgabatda ýa Türkmenbaşy, Haras şäherçede ýaly uly şäherlere iş gözlegindäki diýendiklerini aýdýarlar. İşe girmek üçin daşary ýurt gurulşyk firmalarynyň golay goltumna hem barp bolmaýar. Ol firmalara işe girmek isleýän erkek kişileriň aşa köpligi derarly. Firmalaryň ofis çaýlarynyň öňü her gün hem ýüzlerçe adamlardan doly. Emma ol ýere işe girmek üçin teňe araçylardan tanışyň we parasy juda agyrlaşdy. İşe kabul ediljeňi ýa edilmejeňi hemen tek bilip bilen ok. Emma daşary ýurt firmalaryna işe girmek isleýärler öňürtü birgeden dokument düzetmeli. Talap edilýän saglygyň baradaky kepilnamany almak üçin hem öz saglyk öýlerinde barlygdan geçmegiň hem 300 manatdan gowrağa düşýändigini iş öýlerindäki ýaşaýjylar aýdýarlar. Owa ýerlerinde işe gelip gören adamlarda pul ýok. Dokument düzetmek üçin soňra berilmeli parany tölemek üçin birgeden berge batyp onda da işe girip bilmeden ana şonda juda agyr degýär. Bagtyň getirip daşary ýurt firmalaryna işe girip bilseň, onda bergiňi hem bilip bilýärdiň. Daşary ýurtly işgärler bilen deň hatarda tutulmasada türkmenlerden kabul edilen işgärlere hem türkmen gurulşyk firmalaryna garanyňda zähmet hakyny ganymet tölýärler. Esasan bolsa işçileriň garny tok bolýar diýip Mary welaýatynyň ýaşaýjysy özüni Oraz diýip tanıştyran bir ýaşaýjy aýdýar. Oradan aýtmany görä türkmen gurulşyk firmalaryna bolsa işe girden iýmitden horlanýardyň. İşe kabul edileninde naharyny berjek diýip söz berýärler. Emma berilýän naharlar agyr işte işleýän işgärler üçin juda ýokymsy hem az möçerde bolýany sebäpli özüň azyk önümlerini satyn almaly bolýardyň. Onda aýlygyň öz garnyny doýurmaga zordan ýetýär. Ondan öýüňe çağalaryňa alyp barmaga zat galmaýar diýip ol dowam edýär. Men mardan gelip Aşgabatda dogallar gurulşyk firmasyna işe durdum. 800 manat aýlyk almak şerti bilen gurulşyk meýdançasynda wagtlaryň gurulan ýatak jaý hemde 3 wagtyna nahar bilen üpçün edýändiklerini maňa aýtdylar. Tagtadan guralyp üstüne şifr atylan ýatak jaý bilen maýyl howalarda oňuş getsede boljak bolen. Ertirlik edem gün ortanda akşam naharynda tam bir meňdes çivit ýagynda gowrulan soğan bilen üstüne suw goýulyp gaýnadylan kartoşkadan 4 adama diýilip berilýän aňyrda görünüp duran ýukaçyk çörekden garnyň doýmandan soň işe hem ýarap bolmady. 2 ulla palçykly agyr işte bilim ýazmany işledim. Emma berilýän nahar bilen oňu edip bolman, owada onuň meniň suwagyny edip maliyatany gurup öýden ýerip çykanym mundan gowrak bolsa gerek diýip öýe gaýtmak bilen boldum. Men agyr zähmetden gaçýan adam däl. Emma zähmetine görä hak tölenredi. Onda giýjäm mundy edip zähmet çekjek diýip ora türkmenlere degişli gurulşyk firmalarynda işlemegiň gulçylykdan başga zat däldigini hem sözüne goşýar.
Onun aýtmany görä bir kun işläp işini taşlap gaýdan adamlar yerli guruluşyk firmalarynda juda köp. Bir kun seniň işleýişiňi syna görjek diýip hem hak tölemeden işe kabul edýärler. 2 günde çeken rahmetine bolsa qara şaý hem tölenmeýär. Şeýlelikde guruluşyk firmasy işçilere birden işi mugtun etdirýärler. Haçanda firma guruluşy gutarıp alan obyektim tawsirandan soň hem işlän işgärlere berilmeli aýlyk haklaryny desine berip hasaplaşyp bilmeýärler. Buýrujy pul geçiren diýip garaşdyryp aýla-aýlap işgärleri öz ähmet haklary üçin hem gatnadyp ýörendiklerini hem orada aýdýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň häkimi Şah Muhammed Durduliýewi 15-nji maýdaky sil wasagaýlygyndan soň ikinji gezek tanqid etdi. Emma sinçiler Aşgabatyň sil meselesiniň käýin çülen düzelerden has çökdürdigini belleýärler. Durduliýew mundan odal Aşgabaty gapyl watan sillen 2 gün soň 17-nji maýda geçirilen hökümet maslahatyna Gorunmak ministri we beýleki bir näçe resmi bilen bilelikde käýin jally. Şeýle-de şol gün Gorunmak ministriniň adatdan nasar ýagdaýlar boýunça orunmasary Öregşen Oraz Mehmedow wezipesinden oşadyrly. Soňky 10 ýylda geçirilen hökümet maslahatlaryny Aşgabaty awadanlaşdyrmak, on dünýäniň iň bir gözel we ýaşaýjylar hem mehmanlar üçin amatly şäherleriniň birine gurmak hakyna ilgiderli gurrun edilýär. Köçeleri awadanlaşdyrmak, ofis we ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin milliónlarça dollar harçlanýar. Ýönünni 15-nji maýda gelen sillen we prezidentiň ödegin neşlerine beren käýinçlerinden görnüşine görä Aşgabatyň injenerçilik tehnik düdümleriniň işi talaby ödemeýär we gurulan gymmatbaha deskalaryň tebii hadiselere ne derejede taýýardygy gaýtadan gözden geçirilmeli. Şol wagtda Türkmen telewizionyasy adatça bolşýaly Durduliýew bilen Berdimuhammedow arasynda berkarar sowda merkeziniň we ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini suwdan olduran sillen bäri bolan gurulunlary kesip ýa teswirläp berýär we hakykatda şäher guruluşyny göýberlen uçaklanýan düýpli kemçilikler derarly näçe ýan çekilenligi ol ýanyň öwedin olmak üçin inne anyk nähil çärelerin görüljekdigi aýdyň bolmagyny galýar. Bellemeliýär sil suwundan ýetenligi çaklanylýan ýan ýurdun agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän, milli valyutanyň barha kän kümmetini gaçyrýan we azyk we senagat garytlarynyň ýygyderli gymmatlayan wagtyna gabat geldi. Sinçileriň pikirçe Berdimuhammedow 21-nji maýda geçiren maslahatyny Aşgabat şäherine geçirilen awadanlaşdyryş işleriniň depkinlerinden 17-nji maýda hem nägilelik bildirenligini ýatladyp hiç bir anyklykda aýtmady. Muňa derek ýurdun baş şäherine alınıp barlayan toplumlaryň işleriň netijelik häsiýete eýe bolmalygyny bellemek, degişli çäreler görmegi talap etmek bilen çäklendi. Häzir Awstriýanyň paýtagty Wienada ýaşaýan türkmen siýasatçysy Nur Muhammed Hanaw Aşgabatyň sil suwunyň öňündäki ýagdaýyny odal öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň erbetleşdirenligini, onuň Hudaýberdiýew köçesiniň üstünden gelýän siliň öňüni bekläp başga sowgalga gurmak teklibini göz yumanlygyny belleýär. Silin ýagdaýyny erbetleşdiren Niýazow boldy. Hudaýberdiýew köşesiniň memleketi ýaby etýärdi. Şonarly da gömdi. Onuň näme ol ýorny kesdim, ýabyny gömsem, sil näme şähere gelmeli boldy. Geçen ýylyň sentýabrynda ahalyň käbir oglaryny gelen silden soň Berdimuhammedowyň hökümeti hem sil sowgalgasy baradaky teklibi ýadyna saldy. Ýöne onuň ýeri bolmady. Nur Muhammed Hanawyň pikirine görä Aşgabatyň injenerçilik tehniki ýagdaýy Berdimuhammedowyň guruluşy işlerine gatnaşmak bilen has yaramazlaşdy. Jaýlaryň aşagyndaky ýerasty suwlaryň derejesi ýokary galdy. Olar soýan nasoslar işlemýär we soňky gelen sil bu ýagdaýyň hassa çylşyrymlaşyp ilat üçin uly mesele öwrülip biljekdigini görkezdi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.